Bir adamyň dosty aradan çykýar. Bir 3 ýyl geçenden soňra eline şu dostunyň nomeryndan jan gelýär. Jan alýa welin bir çagadyk maňa velosiped alyp beräýiň diýip haýyş edýär. Ol adam bolsa sen kim diýär? Ol diýär men planyň ogly diýär. Şonda ol adam çagadyk dostunyň ogludygyna düşünýär. Oglanjyk ol adamdan velosiped alyp bermegi haýyş edýär. Ol adam bolsa elbetde alyp berer. Nesip bolsa ýöne sen meni tanaýarmy diýär oglanjyga. Oglanjyk öýden kakam bilen bir adamyň düşen suratyny tapdym. Suratyň arkasynda oglum, egerde bir zat size gerek bolsa ýanyňyzda men bolmasam, şu suratdaky men ýanymdaky adam